Salam vatandaşlar. Salam Halmurad ağa. Salam Sapar ağa. Yan yakınlıkta Gurban ağa odan nepede bolan gepleşiklerini halkımıza hödürläniniz üçin köp sağ bolun. Ömrüňiz uzak, janyňyz sağ bolsun. Inni bolsa şu Gurban ağa we ýanynaky bile oturan ýoldaşlaryna köp minnetdarlyk bildirip köp sağ bolsun aýdasym gelýär. Gurban ağa. Salamu aleykum. Ağam ömrüň uzak bolup janyň elmedama sağ bolsun. Bilelikde ýoldaşlaryň bilen şu zatlaryň üstüne açanam ýene bir gede gaýtarýan Sapar ağa, Halmurad ağam ömürleri uzak bolsun, janlary sağ bolsun. Bu Türkmenistanyň içindäki türmelerde, türmäniň daşyndaky bolýan bu hadisalar, bu zulümleri halkymyza açyp aýan edeniňiz üçin ören minnetdar. Meniň amadym Gurban. Men özüm Bayramaly şäheriniň Türkmenler raýonuny eneden doglan 1960-njy ýylda. Häzirem men şu Sapar ağa, Halmurad ağa çaýhanasyna gatnaşyp 2 ýyldan bäri diktatura sistemasy bilen söwüşip elimden barany gelen kömek edip otyr. Halkymyz üçin, watanymyz üçin, gelecekde çağalarymyz üçin. Gurban ağa. Sen biziň halkymyz üçin, biziň watanymyz üçin, ene toprağymyz üçin kän işler etdiň. Ýoldaşlaryň bilen bile. Sen Eýranly türkmenen bolsaň, siz ene toprağyňyz Türkmenistanydyr. Netip bolsa, täze Türkmenistany goramyzsaň, şo ýerdäki Eýran türkmenleri, Owgan türkmenleri, bir ýerde türkmen bar bolsa, watan söýüjlikli türkmenler, adalatly türkmenleriň hemmesini Türkmenistana getirjekçigimize odala Hudaý netip bolsa, şo zatlary biz uğruna çykyp getirmekçidiriz. Allahan janyňyzy sag etsin, ömrüňizi uzak etsin. Hemme çykyşlaryňyzy halkymyz dinläp otyr. Minnetdardyrys. Siz Allahyň beren bir ogullary, mert ýigitleri, gahramansınız. Men aýtjak bolýan zadym, watandaşlar, şu zatlary üns berip dinläň. Bu diktatura sistemadan basam netip bolsa biz diýilmeli. Ana, görýärmi? Eýýäm türmäň içinde pisek baýlap başlapdyrlar, meske beri uğrapdyrlar. Türmäň içindäki yatan bennileri gowut edip başlapdyrlar. Bizden halkdan diktatura sistemi gorkýar. Inni bilan wagty adally watandaşlar hemmeňizden haýyşt. Yerli ýerden gürläň, çykyş ediň. Öz istek arzularyňyzy beýan ediň. Biz hükmanmyzy ýeňmeleriz. Ýene bir gedek Gurban ağaň kollektiwine, Sapar ağaň kollektiwine hemmeňiziň janyňyzyň sag, başyňyzyň dik bolup ýeňiş kazanmagyňyzy Allahdan ýene bir gedek dilek edýän. Sag bolun watandaşlar.